Gyzlar salam gowmy ýagdaýlaryňyz şu gün ýönekeýje öýde geýlen gatowy tikjek ýöne ol etegi dar çykýan zat däl gowja eýläk beýläk edip biçýäň etegi giňje gowja bolýar häzir aşakda-da nähili köýnek bolup görkezjek ýönekeý spuşunly giňje köýnek ony çalarak şu tikiniň ugruny bilýän bolsaň eger maşyn sürüp bilýän bolsaň tikin maşyn sürüp bilýän bolsaň şony tikýäň arkaýyn hökman bilip öwrenmek gerekdä öýde oturanam bolsaň şu gatowy köýnek öýde tikip bolýar indi näme gel Hamisini köýnegiň boýuna alýar. Taýyn boýy bir 40 da, 8 santi zapas goýýar, 148. Indi açylyşy 7 santimetr, eginem 25 zat edäýeli. Indi häzir 25 etsek bärden etek çykýarmy? Çykanok. Karoçi seret. Mata hem az, 1.80 men şu stolumyň boýy 1.80 mi? 1.80 eýläk-beýläk bärden etek alakda-da. Şunusyny kiçeltmeli bolýar da karoçi. Ine 41 42 diýeli. Ine. Şu taýyny kiçeltmeli bolýar. Aý dawaý 22 alaly. Aşak 7 santimetr düşýär. 7 santimetr. Mundan hem bunu şeýdip ýakaň açylyşyna berýär. Indi goltuk. Goltugyň açylyşyna şul horajyk, horajyklarda 20 gaty gitse 21 açýan men. Ine şul goltugy bolýar. Men ýaly gaty daýawraklarda 25, has daýaw gelnejelerde 28 düşýän. Ine şul horajyk gelin. Mundan aşak 20 düşdüm. Şul goltugy bolýar. Indi göwüs giňligi taýyny 90-da. Şuny indi gotowy giň edip alamyzda 100 diýeli şoňa. 100-em bolsa 4-e bölýäs 25. Soňra gatawda wytçka zat ýok. 3 sany kiçik zapas beräýmeli bolýar. 28 edäýmeli. Ine şu taýyny. Ine 28 şul şu eginden aşak goltuk düşýär. Ha şul indi göwüs aralyk bolýar. Ine göwüs aralygy 28 santimetr. Ine şunam şeýdip çalaja. Ine ýeňden şu tak şeýdip goýýar. Eliň nemesine göni etege beräýmeli. Etegem 40 santimetr. Ine bular etegi bolýar. Ine. Indi mundan hem beýläk eýläk beýläk uçýar. 1.48. Indi şuňa ýene näçe alyp ýaňy? Men 29 da. Bundan tikine zapas goýýar, 30 almaly bolýar. Ak ýüzüne 2 santi goýýan, hökman tikine bolýar, mata az ekonom etmeli bolýar. 30 santi, birje santi zapas berdigim bolýar. Mundan hem aşak 7 santimetr, öňünde-de 7 düşýär, arkasynda-da 7 düşýär. Açylyş 9, mundan göni şeýdip şuňa berýär. Edil öňünde bolşy ýaly arkada-da 20 santimetr goltuga düşýär. Ine. Indi göwüs giňligine 31 alýas. Gönem şu taýdan şu ýaňky öňündäki edişimiz ýaly elimiz bilen oýasa gönem şuny etege beräýýäs. Ine, bu taýdan hem bir ýeň, o taýdan hem bir ýeň. Ol ýeňem şeýle, ýöne galanyny çyk ýatjak şeýle bir 10 santi çyk ýatjagy goýup bolýar. Hem mata hem ini insiz hemem boýy gowy giripdir, 2 metr alnar, 20 santi giripdir, bir 80 bolup galypdyr. Şondan şular ýalak çykýar. Ýöne etel giňde çykýar. Köp tikinçi nähili? Göni köp tikinçi däl ol, o neme, bazardaky gotowy arzan Gatowlar bolýar, Mardan gelen zada şeýdip dört epläp, göni tikäýýärler. Onda etegi dar bolýar, ýokarsam pök bolup durýar. Satyn alnan gatowlaryň köpüsi şonuň ýalak bolýar. A bu olar ýalak bolanok, a biziň köýnek ýalyjak etegi giňje bolýar. Gaty neme, ol o ýöreýän welin pat-pat edip durýar aýagyňda bazardan alynýan gaty arzan gatowlar. Olar ýalak bolanok, olar diňe dört epläp tikäýýär. A bu biz bolsa şeýle eýläk-beýläk edip biçýäs. Ýeňine-de şeýle bir on santijigam zat şo bagalymyz edip, şo wideoda häzir görersiňiz aşakda suratyny goýjak. Şondaky ýaly gaty gowja bolýar, wiçka zat gerekdä. Ýöne arkasyny birleşdirýäň, açylyşyny açýaň, öňüňkini, arkany, egnini birikdirýäň, soňam şeýdip gyrasyny süräýmeli, hiç hili kyn zady ýok.